Bilmeymin. Bilmedim de. Bilgim de şok. Bul ömür bir gün ayas, bir gündür ot. Birewdiň bakşasından jemis izlep, birewdiň bagyn synap jürgenim şok. Körmedim, masaň baýdyň malyn sanap. Alajy batda ötüp barym talap. Artyk eken baýlykdy armandawdan jaksadan men ötküzgen jarym sagat. Kızykpadym mansapka, baýlykka da, ministrler alatyn aýlykka da, bolaşagy bulungur bak sekilde bastan bir gün ketetin taýkyp gana. Jürmedim boz kyaldyň şetegimen. Her dönýe berilir ötebime. Kempir gosak jasagan jete düstüň jelken jasap körmep jetebine. Şirkindi, şeşilmegen şenimde şok. Jek görüp, kek saktagan jerimde şok. Jaydak mengen jürigim jilde bermez şykpay kalgan juwasyp şerimde şok. Tabigatym özgürmez turagymday, kasarsyp kırsıkkan kobagymday, ömrümniň egizi ölügim bar, janyma jiwi bolgan kuragymday, özgürmez özüm bolgan ölüň ömür saktawly jürегimde tumarymday. Sırga bagyp günderim barajadyr. Dopduk bir alanga bulagymday. Jürегim ölüňdir, janym jakut. Meni kelip kışar kakşalın bakyt. Laulatayın ölüňniň şoğun kösep tongan janda jylatyp, jalyndatyp. Kalam şırak, şabat şır, köngül kerben. Sertke berik namystyň kögün görgem. Bakytsızga bak berip muňun joktap jyr men möldir sezimde tögültirmem. Sertim sawat, namys ok, senim gorgan. Jasaganday sökbeňdir meni goldan. Jir betiniň mende bir turgun edim, öleň atty patşalyk meniň ordam. Sezim susun, şerim muň, teňim kalam. Atym kazak, tanysaň tegim adam. Jaratkanyň buyurtgan barlyk bagyn, jaltakdamay eşkinge tegin alam. Sırım şumbak, oyum şok, sözüm köşkün. Jamandama sırada özün eşkim. Ne görsem de özümniň hakykatym akylyma şügüngen özüm espin. Nesibimdi alarmyn senden ömür. Orta joldan toktaýsap közülmespin. Özüm jakkan otumdy özüm ürlep, suw sepbeýak keledi. Özüm müşküm. Özüm ölüň, tüsümde, öňümde ölüň. Örnegime aýnalgan örümde ölüň. Özümimde, demimde, öleň önüm, ömür öleň men üçin kögümde öleň. Sınımda öleň, sırımda şınımda öleň. Uğumda öleň, susum şırynda öleň. Öleň bolup izlerim kalsa ýa ölsem daga öleňniň şyňynda ölem. Hunarymda, kuwatym, muňumda öleň. Jyluwumda, nuwumda, nurumda öleň. Öleň meniň äkem men, anam, jarym, orpagymda, kızım men, olumda öleň. Sezimde öleň, mendegi senimde öleň. Tamgan jasym, şıňyraw şerimde öleň. Mun ömürden buyurgan ölkön bagym, mertebemde buyurgan şenimde öleň. Öleň meniň azygym, öleň kuwat, öleň ırys, ömürge öleň şuwak. Muňdy jeňdiň, bagymda eseledim, ärsetinden ömürdiň, öleň gurap. Öşbesti bop ertenge mura bolar, belkim osu men jakkan öleň şyryk. Meýirim dep mendegi bilersiňdir, kara şelge arnalgan öleň kurak. Amanjol Makajarov.